Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň geçen sany Merkezi Aziýa synçylarynyň türkmen saýlawlary babatda beýan eden garaýşlaryny we bildiren reaksiýalaryny gönükdirildi. Programmamyzyň bu sany käbir halkara maglumat çeşmeleriniň türkmen saýlawlaryna berýän synlaryna nazar aýlaýar. Mälim bolşýary Türkmenistanyň 12-nji martda geçiriljek ýerki prezident saýlawlary golaýlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlaryň ençemesi özleriniň saýlawlardan tamarlarynyň ýokdugyny, ses berişlikden soň hem uly özgörüşe garaşmaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsy awraýly halkara synçy guramalar tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady. Galy berse-de, yerli we halkara synçylar ýetip gelýän türkmen saýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogly geçirmek synyň şu hökmüne syn berýärler. Türkmenistanyň işden gidýän prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýeketäk ogly 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine dalaş edýär. Merkez saýlaw topary onuň bilen bäsleşjek 8 dalaşgary belli galdy. Ýöne 8 dalaşgaryň hiç gaýsy ýurdun syýasy sahnasyna ozal tanalmaýardy. Olaryň arasyna iň ýokary wezipelisi Sewit häkiminiň orunmasary diýilse näme takyk bolmaz. Ýöne saýlawlar hemde saýlaw mewsiminiň guramaçylygy döwlet medeniýetine adyl we aýdyň saýlawlary mysal hökmüne tariplanýar. Şol bir wagtda daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýa wekilleriniň bir näçe hem prezident wezipesine özleriniň dalaşgärligini oglan etdiler. Ýöne olary belli galmak işleriniň barşy we beýleki jikme-jiklikler mälim näl. Insan hukuklaryny goraýjy halkara uramalaryň hasabatlaryna görä Türkmenistan raýat we syýasy azatlyklar babatda öz üstüne alan borçnamalaryny doly ýerine ýetirmeýär. Adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça çap edilýän halkara hasabatlarda Türkmenistan dünýä ýurtlarynyň arasyna iň pes orunlary eýleýär. Türkmenistanly bir garaşy jurnalistiň ozala maýdyşýaly döwlet heýçiligine habar beriş serişdeleriniň prezident öwmek onu butlaşdyrmak bilen meşgul bolýar. Ýurtda hiç ýyl hakyky opozisiýa ýok. Tanqidçilere görä häkimetler ýurdun içinde we daşyna özgü pikirli raýatlara çydamlylyk görkezmeýär. Hökümeti açaçan tanqid etmäge milt edýän adamlara garşy wagtaly dönüklük aýyplamалary ýönkelýär. Raýatlaryň ýygnanyşmak azatlygynyň peýdalanmaklary üçin tanqidçilere görä asla şert döredilmeýär. Özgü pikirleriň kemale gelmegine garşy häkimetler tarapyndan ýyllar boýy ýöredilen basyş kampaniýalary zerarly ýurtda erkin saýlawlaryň geçirilmegine bil baglamak nä derejede makul hasaplanır. Şuňa meňdeş beýleki soraglary käbir halkara maglumat çeşmeleriniň Türkmenistana geçiriljek saýlawlar barada çap edýän synlaryna salgylanyp jogap tapmagy synanşaly. The Diplomat neşrine 15 fevralda Catherine Putz tarapyndan çap edilen makala Türkmenistana geçiriljek saýlawlara dinastik miras düşerlüge taýýarlyk hökmüne baha berdi. Makalanyň esasy bölegi Türkmenistanyň syýasy sahnasyna 11-14 fevral aralygyna bolup geçen wakalary ingliz tilli okuýjylara gurrun berýär. Ýene bir gedek ýatlasak 11 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmagy, ýaş ýolbaşçylary ynanmagy makul hasaplaýanyny aýdyp işden çekilmek niýetini ýaňytdy. Munyň ýa-da 14 fevralda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine dalaşgär hödürlendi. Synçylar Türkmenistanyň miras düşerlik meýillerine soňky bir näçe ýyl bäri üns çekip gelýär. Serdar Berdimuhammedow welayet häkimi, minister, Gödäwçilik palatasynyň başlygy we hökümet başlygynyň orunmasary ýaly wezipelere belenildi. The Diplomat Türkmenistanyň ýerki prezident saýlawlaryny geçirmek barada kabul edilen kararyň gazak wakalarynyň ýyzyanyna gawat gelendigini notaýar. Ýene bir gedek ýatlasak Türkmenistanyň demirgazyk goňşuluk Gazagystanyna ýanwaryň başlaryna suwuklandyrylan gazyň bahatynyň birden ýokarlanmagy bilen tutaşany köpçülikliň protestler soňu bilen gozgalan öwrüldi. We gazak häkimetleri öz ilatynyň nägileligini basyp ýatyrmak üçin Russiýa ýolbaşçylygynyň kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyndan harby ýardam sorady. Her niçikde bolsa bu Türkmenistan üçin möhüm geçiş öwrümi. Ýaşuly Berdimuhammedow dinastik miras düşerlüge hyjylanýan bolmagy mümkin. Ýöne bu uzak möhletde miras darlygyň meýilleşdirilişi ýaly başa barjakdygyny aňlatmaýar. Gazagystan tolkunlaryň ozal syýlyk sarpasy belen tutulan liderlere garşy nädip çalt baş göterip bilýänligini we gödäwçilik aslynda amala asyrylýan geçişiň ýoldan çykyp bilýänligine aýdyň mysal bolup durýar diýip awtor belleýär.
Qazaqstanyň häkimet nesilden nesile geçirilmedi. Ýurdun ilkinji prezidenti Nursultan Nazarbayev 2019-njy ýylyň martyna garaşylmadyk ýagdaýda işden çekilenine ýurtda gödegçilik astyna amala aşyrylan geçiş boldy we Kasym-Jomart Tokayew prezident wezipetine ýeledi. Nazarbayev döwlet strukturalaryna öz täsirini saklap galdy, howpsuzlyk geňeşine ýol başlyk etdi. Ýöne ýanwar gowdgulany bilen Nursultan Nazarbayew Qazaqstanyň howpsuzlyk geňeşiniň başlygy wezipetinden mahrum edildi. Maşgala baglanşygy kiçi berdi Muhammedow kakasynyň mirasyny has ykjam daňyp biler ýöne bu ýagdaý maşgala goşularyny hem öz ýany bilen getirýär diýip Catherine Puss de Diplomat neşrine çap eden makalasyna ýazýar. 2006-njy ýylyň dekabryna Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň ölümünden soňra häkimet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhammedow synçylary görä ilki başda her näçe reforma wadalaryny jomartlarça eçilenen bolsa ýurtda soň bilen repressiw siýasat dowam etdi. Eýsem saýlawlarda ýeňiş gazanmagyna giňden garaşlayan Serdar Berdimuhammedowyň dolandyrşy nähili özgörtmeleri öz ýany bilen getirer. Türkmenistany ýazarlayan analitiklerin tas ählisi diýen ýaly bu sorugyň jogaby boýunça ulalaşýar. Özgörüş tamasy puç hyýal. Gurbanguly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylary ýol bermegi makul hasaplayan onuň sebäbini olaryň häzirki zamanyň ruh şertleri, ýokary talaplary esasyna kemale gelenligi bilen düşündirdi. Ýöne Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna Demokratik Partiýa tarapyndan ýokary wezipä dalaşgar hödürlenende eger prezident wezipetine saýlanan ýagdaýynda döwleti dolandyrmakda mundan beýlekde ata-babalaryň ruh mirasyna ýurulan ýol ýöreliglerden ugur aljakdygyny aýtdy. Gysga çaýdylanyň Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet dolandyrylşyny täzeçilligi nugtasa da Serdar Berdimuhammedow köneçilligi we parlygy üns çeken ýaly boldy. Düýbi Tokyo'da ýerleşen Nikkei Aziya neşri Türkmenistanyň ilk prezident saýlawlary barada 17 fevralda çap eden makalasyny hem Türkmenistanyň siýasatyň üýtgüsiz galmak ähtimalyny degip geçdi. Serdar Kakasy aýatda diýri wagt uly özgörüşlikleri baş goşmaz. Bu onuň Kakasynyň siýasatyny kölege salar diýip ingliz tilli Ýapon neşri Turkmennokot News neşriniň redaktory Ruslan Mätiýewiň sözlerini getirdi. Şeýle bolsa halk köpçüliginiň goldugyny we halkara derejesini ikrar edilmegi gazanmak üçin Serdar iň bolmana bir zatlar etmeli bolar. Ýeňil ýelpaý özgörtmeler bolmagy mümkin. Ýöne men uly üýtgeşmelere garaşmaýaryn diýip Mätiýew Ýapon neşrine beren interwýusyny aýdypdyr. Pynhan Türkmenistan häkimetiň atadan ogla geçirilmegini çaltlandyrýar ady bilen çap edilen makala Türkmenistanyň şu wagtda çenli hiç açan awraýly halkara synçylar tarapyndan erkin we adalatly ikrar edilen saýlaw geçirilmänligini okuýjulary ýatladýar. Şeýle-de neşir Türkmenistanyň häkimetiň atadan ogla geçirilmegini öňünden bäri garaşlyan onaýdyp ýöne muny amala aşyrmak üçin saýlanyp alynan wagtyň synçylary geň aldyran onaýdýar. Ýapon neşri hem Türkmenistana ilk prezident saýlawlarynyň bellenilmeginiň sebäbini çarkandakly döwür başdan geçirýän wagtyna gawat gelenligini aýdýar we gazak wakalaryny mysal getirýär. Kiçi Berdimuhammedow çynlygy bäsleşlige sebäwar bolmaz. Onuň kakasy Türkmenistanyna 2017-nji ýylda geçirilen soňky saýlawlarda 97 götürüm ses aldy. Resmi taýdan dalaşgar hödürlenen 8 garşydaş bolsa, sesleriň galan 3 götürümini paýlaşdy diýip Ýapon neşri 5 ýyl mundan ozal Türkmenistanyna geçirilen soňky prezidentlik saýlawlary barada maglumat berýär. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlik möhleti 2024-nji ýylda tamamlanmalydy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä ýurtda prezidentlik möhleti 7 ýyl. Ýöne başyna prezident üznüksiz wezipä dalaş edip bilýär. Ägirt uly neft gaz gorlaryna garamazdan ýurt agyr ykdysady problemlara sebäwar bolýar. Garyp düşünýät esasy ýymy tönümleriniň ýetmezçiligini we gymmatçylygy başdan geçirýär diýip Ýapon neşri ýazýar. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine saýlansa durmuş ykdysady taýdan halis düşen ýurdu kakasynyň miras alar. Nikkei Aziya neşri Türkmenistana meýilleşdirilýänligi giňden çak edilýän häkimet çalyşygyny 2003-nji ýylda Azerbaýjanyň döwlet başçylygynyň atadan oglu geçirilmegi bilen deňeşdirýär. İlham Aliýew şol wagt kakasy Gaydar Aliýewden prezidentligi miras alanyna 41 ýaşyndady. Ýöne Gaydar Aliýew şol wagt eýam ýarawsyzy. Ýokary wezipäni tapşyrandan 2 aý soňra aradan çykdy diýip Ýapon neşri ýazýar. Türkmenistanyň döwlet başçysynyň wezipesi atadan ogla geçen ýagdaýynda bu öňkü Sowet Soýuzyna girýän ýurtlarda dinastik miras düşerliginiň ýeketäk misaly bolar diýip neşri ýazýar. Türkmenistana geçiriljek ilk prezident saýlawlary barada ilkinji bolup 12 fevralda AFP habar agentligi habar berdi. BBC, CNN, Washington Post, France 24
Deutsche Welle ýaly iri media gurumlary hem möhletiniň öň geçirilýän türkmen saýlawlary barada habar berdi. Habarlarda Türkmenistanyň awtoritar dolandyrşy, insan hukuklarynyň kemsedilmegine, döwlet başçylygynyň özbaşlyk güýmenjelerine üns çekilýär. Düýbi Dohada ýerleşýän Al Jazeera neşri irki saýlawlary barada beren habaryna Türkmenistanyň döwletiň iň görnetýän kemçilikleriniň hem köpçülükde ara alınıp maslahatlaşylmagyna ruhsat berilmeýändigini aýdýar. Ýurtda maglumatyň dolu gödegçilikde saklanýanlygyny belleýär. The Diplomat neşri 19 fevralda Türkmen saýlawlary barada ýene bir makala çap etdi. Abaşanyň George Washington Üniversitetiniň professory Sebastian Peyrose tarapyndan ýazylan makala Türkmenistanda geçiriljek irki prezidentlik saýlawlarynyň soňra täze prezidentiň reforma mümkinçiliklerini syn edýär. Peyrose hem irki prezidentlik saýlawlarynyň gysgaly ulan edilmegini geň görýär. Gurbanguly Berdimuhammedowyň dowam edýän prezidentlik möhletiniň heniz tamamlanmagyny galy berse-de, onuň gaýtadan prezidentlige dalaş edip bilýändigini aýdýar. Peyrozun beýlek synçlar ýany Türkmenistanyň irki saýlawlarynyň wagtynyň bellenilmegi babatyna gazak wakalaryna salgylanyar. Ýöne prezidentiň saglyk ýagdaýyny hem ünsün düşürmeýär. Serdar saýlawlarda şüphesiz ýeňiş gazanar. Türkmenistanyň hakyky köp partiýalyk ulgamy ýok we hiç açan halkara öýüňlere gabat gelýän saýlaw geçirilmedi diýip awtor aýdýar. Türkmenistanyň synçlary görä göz üçin 2012-nji ýylda Senagatçylar we Telekeçiler partiýasy, 2014-nji ýylda Agrar partiýasy döredildi. Ýöne olar häkimet başynaky partiýa hakyky garşylyk görkezmeýärler. Makala Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçen ýagdaýyna Türkmenistanyň syýasy, ykdysady we sosial reformalaryň amala aşyrylmak mümkinçiliklerini galy berse-de, ösüş we özgörüşe goldaw bermek üçin halkara jemgyýetçiliginiň şol sany Birleşen Ştatlaryň pursaty elden berip bermezligine syn edýär. Makaladan çen tutulsa Kiçi Berdimuhammedow häkimet başyna geçen ýagdaýyny hem döwlet syýasatynyň üýtgüsiz galjakdygyny çaklamaga esas bar galy berse-de, oğlu prezident wezipesini eýelese-de ata döwlet häkimetini öz ornuny saklap galýar. Halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisineden çykyşyna Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň syýasy we durmuş tejribelerini halk maslahatynyň başlyklygyna gönükdirjekdigini aýtdy. Türkmenistanyň parlamenti sanyjy ýyl mundan ozal Gurbanguly Berdimuhammedowyň teklibi bilen iki palataly ulgama geçirildi. Yerine ýetiriji häkimeti we döwlet häkimetine baş tutanlyk edýän prezident Türkmenistanyň baş kanunyny bozup geçen ýylyň aprelinde parlamentiň ýokarky palatasy bolan halk maslahatynyň agzasy we başlygy boldy. Ýöne Peyrozyň anjyna görä her näme-de bolsa Gurbanguly Berdimuhammedow bilen deňeşdirilene Serdar Berdimuhammedow kakasyndan tapawutlandyrýan käbir ýagdaýlar bar. Meselem ol daşary ýurtda ýokary bilim aldy. Kiçi Berdimuhammedow Moskwada diplomatiýa urundan Jenewada bolsa halkara howpsuzlyk urundan ýokary bilim aldy. Maglumat üçin aýdylsa Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýylda prezident bolmadan ozal ençeme ýyl ministr we hökümet başlygynyň orunmasary wezipelerini ýeledi. Peyrose Serdar Berdimuhammedowyň daşary ýurt tejribelerine salgylanyp onuň dolandyrşyna ýurdun gapylarynyň daşary ýurt hyzmatdaşlary üçin açylmagynyň mümkinligini çaklaýar. Makalanyň awtory Türkmenistanyň açyklygyň abaşa we beýleki günwatar ýurtlary bilen has ýakyn hyzmatdaşlyga ýol açyp biljekdigini aýdýar. Awtor şeýle açyklyk başa baran halatyny abaşa we ugurdaş ýurtlar esasan syýasy rejime ýa-da elita gatlyga dälde türkmen halkyna bähwit getirjek pudoklary maýa goýmaly diýär. 25 fevralda Forbes neşri Türkmenistanyň irki prezident saýlawlarynyň töweregindäki ýagdaýlar barada has uly gowrumly makala çap etdi. Ariel Cohen'in awtorlygyna ýazylan syn Türkmenistanyň häkimet geçişiniň goňşy döwletler üçin uly özgörüşleri aňladýanyny aýdýar. Awtor öz makalasyny Türkmenistanyň häkimet geçişi ýurdun açylmagyna we bölekleýin reformalary getirip biler diýär. Forbes Türkmenistanyň iň esasy girdeji çeşmeti bolan ýanygyç eksport ugurlaryny teljerýär. Hytaý we Russiýa ugur boýunça ýeberilýän tebii gaz barada gurrun edýär. Galy berse-de Türkmenistanyň energiýa ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak mümkinçiliklerini syn edýär. Günwatar bilen dialoga açyk täze prezident Türkmenistana bähwit getirip biler. Merkez Aziýanyň beýleki ýerlerine bolşýaly Özbegistany we Gazagystany häkimet täzen esle geçdi we raýat jemgyýeti ötýär diýip Cohen aýdýar. Egerde Türkmenistanyň täze prezidenti bu ýurdu liberallaşdyryp bilse, bu öz geljegini ösdürer hem-de alıjylary diversifikasiýalaşdyrmak arkaly Aşgabatyň energiýa howpsuzlygyna ýardym eder diýip awtor aýdýar. Ol ýurdun liberallaşdyrylmagynyň diňe bir türkmen halkyny däl eýsem, Russiýa bilen düşünşmezlikleri başdan geçirýän Ýewropa üçin bähwit getirjekdigini aýdýar. Ýöne bu başa barmazdan ozal entek köp saat bolup geçmeli diýip Forbes aýdýar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.